Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow nirede? 28-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy ýurdun ýolbaşçy düdümleriniň türkmenmaşydaky awazan milli syýahatçylyk bolugyny diňjalýan pursatlarynyň video görnüşleri görkezdi. Efire berilen video süjetlerde ýurdun ýokary derejeli döwlet emeldarlary, şol sanly mejlisiň başlygy we ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary sport maşyklaryny ýerine ýetirýärler. Ýöne olaryň türgünleşiklerine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşmady. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä prezident Berdimuhammedow 15-nji iýul 15-nji awgust aralygyny diňjalýar. Berdimuhammedow häzirki wagtda nirede diňjalýar? Olurky ýyllardan tapawutlukda onuň bu ýyl nirede diňjalýanlygy ma'lum näl. Şol bir wagtyň özünde onuň diňjalyş günlerine bu ýokary wezipany wagtlaýyn haýsy emeldary ynanyny hem aýdylmaýar. Geçen 2018-nji ýylyň iýul aýynda da döwletiň ýolbaşçy düdümleri diňjalyş günlerini awazada geçirip, türlü sport maşyklary bilen meşgul bolupdy. 2018-nji ýylyň 13-nji iýuluny geçirilen bu türgünleşiklere de Berdimuhammedow gatnaşmany. Galybertede döwlet medeniýetine görä 27-nji iýulda Hazaryň kenaryna ýerleşýän Awaza milli syýahatçylyk bolugyny Awazanyň ýalkymy ady bilen gurulan täze monument binasynyň açylyş dawarasy boldy. Resmi medeniýetiň habarlaryndan çen tutulsa, prezident Berdimuhammedow oňa gatnaşmady. TDH prezident Berdimuhammedowyň 26-njy iýulda Tunisiň prezidenti Beji Kaid Es-Sebsi'niň aradan çykmak derarly Tunisiň ýolbaşçylaryna gynan çatyurudyny habar berdi. Prezidentiň adyndan 25-nji iýulda başga bir daşary ýurt ýolbaşçysyna bu sapar Birleşen Şarlygyň täze premier ministri Boris Johnsona gutluw haty uradyldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iň soňky sapar döwlet telewizionyasynda 24-nji iýulda görkezildi. Telewizionyanyň maglumatyna görä şol güni prezident Aşgabat şäher häkiminiň haýyşy boýunça guruluşy meýilleşdirilýän täze mega proýektiň Aşgabat City'niň çägine uruljak duralgalaryň taslamalary bilen tanyş boldy. Şeýle-de 24-nji iýulda özbek hemde türkmen medeniýetlary Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň özbek kardeşi Şawkat Mirziýowew telefonu dogluny güni bilen gutlanyny habar berdi. Bu çäreleriň ährisi 20-21-nji iýulda türkmen prezidentiniň ölenligi barada ilki sosial mediada soňra käbir rus dilli medeniýet serýişlerine çykan habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Bu habary Türkmenistanyň Moskwadaky hemde Bişkekdäki ilçihanalarynyň wekilleri destine inkar etdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy 15-nji iýulda prezidentiň diňjalşy çykanlygyny habar berip, onu iki gyýdagtygy bilen görkezipdi. Ondan ol prezident 5-nji iýulda ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi. Türkmen resmiýetleri hökümet derejesinde prezidentiň jan saglygy barada ýaýraýan gurrunlary reaksiýa görkezmäni gelýär. Beýlik tarapdan Türkmenistanyň Kronikosy neşri 28-nji iýulda ýurdun çar günjüne güýje daralarynyň prezidentiň saglyk ýagdaýy ýa-da ölümi barada gep ýaýradýanlary tutup başlanýanyny habar berdi.